Leyla Çarayeva, arkadaş şekeri alıqam goýdaşa atla şıgır wätleşigine. Nurana geljegin aýdyň mysaly. Arkadaş şekeri bagtyň şekeri. Köprü sen geçmişten geljege sary. Arkadaş şekeri, bagtyň şekeri. Gözelligiň äşkär dünýä ýüzüni. Ýalkym saçýa meňdäp göwgür ýüzüge. Öz watanym ysy görünür gözüme arkadaş şekeri, bagtyň şekeri. Ýanlanyp dur parahatlyk sadymyz. Gün-günden arşa galýar adymyz. Has beýgelýär öňe tarap badymyz. Arkadaş şekeri, bagtyň şekeri. 5 welaýat bir suprada jem boldy. Watan wasby bugün äleme dolly. Üstünlük gazanyp şan şükra dally. Arkadaş şekeri, bagtyň şekeri. Beýik imaratlar asman deňinde. Bagty ýarlyk höküm sürýär heňinde. Alham joşup gaýnaýandyr gögünni. Arkadaş şekeri, bagtyň şekeri.